Günwatardaky Gor welaýetinde bir owgan zenanyny biwepalykda günel tapylandan soň 100 gam suruldy. Ol Ferolkoq şäheriniň ýaşullarynyň we ýaşaýjylarynyň öňünde 31-nji awgustda göwnün edilen gamçy bilen ýenjildi. Onuň bilen zinakorlukda tutulan erkege hem 100 gam suruldy. Şerigat kanunynyň Taliban nuruna adat bolan berk düzgünleri ýa-ni jemagatyň öňünde jedalandyrmagyny seýrek. Bu ýagdaý köplenç Owganstanyň merkez hökümet tarapyndan ýazgarlýar. Emma bu gedekki jedalandyrma Gorun welaýet häkimetleri tarapyndan birinji gedek gollaw tapdy. Moldovan jurnalistleri Azerbaýjanyň Kişinýowdaky ilçikanasynyň öňünde türme tutulgyna hökümet bilen derňewçi jurnalist Hatice Ismailowanyň gollawyna protest geçirdiler. Baku sudy 1-nji sentýabrda Ismailowa 7,5 ýyl türme tutulgy hökümini çykardy. Jurnalistde ýöňkelýän aýyplar diňden syýasy wäpillik hasap edilýär. Protest geçirýän jurnalistler Ismailowa çykarylan hökümden Azerbaýjanyň jurnalistleri üçin näl? Eýsem korrupsiýanyň üstüne açmak üçin işleýän ähli jurnalistler şol sanyny Moldovan jurnalistler üçin hem üýşenlerji işaret gönderýär diýdiler. Serbiýada täze okuw ýyly başlandy. Emma ol Balkan ýurtlarynyň içinden Günwatar Ýewropa geçip barýan müňlerçe bozgun maşgalalarynyň çağalar üçin başlanmady. Bu çağalar we olaryň maşgalalary esasan Siriýadan we Owganstanyň gelen bozgunlar Belgraddaky awtobus stansiýalaryna, Wengriýa we beýleki Ýewropa Birleşigi ýurtlaryna alyp gitjek elýeterli ulaglara garaşyp mesken tutdular. Serbiýa häkimetleri şu ýylyň 1-nji ýanwary bilen 1-nji awgust aralygynda ýurduň içinden 15.000 san migrant çağanyň geçenligini aýdýarlar. Şeýle dolar şol çağalaryň 4.000 çemesiniň ýanyna enatasynyň ýokdugyny we bu ýagdaýyň olar açlyk, her hil hüjümler we howp hatarlar öňünde goragsyz goýýanyny habar berýärler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.